Türkmenistan prezidentinin Milli Hopsuluk ministri Yaylım Berdiýew bir käýinç bermegine Türkmenistanly geý oglanyň dowul döredän ýagdaýynyň sebäp bolan bolmagy mümkin. Berdiýewiň Milli Hopsuluk ministrliginiň ýolbaşçysy wezipesinde ilkinji we käýin çalan wagtynda kanun goraýjy daralar seksual azlyklaryň wekillerini anyklamak boýunça çärelerini güýçlendirdiler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä şu günler käbir regionlarda polisiýa Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 135-nji maddesi boýunça öň jinayet jogapkärçiligine çekilen adamlary torag edýär. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 5-nji noýabrda Milli Hopsuluk ministrliginiň ýolbaşçysy Yaylym Berdiýew bir käýin çygylan etdi. Bu Berdiýewiň 2018-nji ýylda Milli Hopsuluk ministri wezipesine berilneli bäri alan ilkinji käýinçidir. Umuman Türkmen hökümetindäki beýleki ministrlerden tapawutlykda Berdiýew öz awtoritar ýolbaşçysyndan ören sirek käýin çalýar. Soňky kol käýinçi geçen ýylyň maý aýynda goranmak ministri bolan döwründe eý bolupdy. Adatlyň bir-birinden garaşsız iki çeşmesiniň aýtmagyna görä, Berdimuhammedowyň nägililigine adatlyk bilen söhbetdeşliginde özüniň geýdigini aýdan Aşgabatly ýaş Lukman Kasym Berdigaraýew bilen bagly ýagdaý sebäp bolupdyr. Hökümetdäki ýagdaýlardan habarly çeşmeleriň biriniň sözlerine görä, prezidentiň gaharynyň gelmegine onuň öz pikirine görä türkmenler üçin maskaraçylykly ýagdaý barada habaryň daşary ýurt mediasynda çap edilmegi sebäp bolupdyr. Şeýle-de prezident köpçüligiň öňünde çykyş eden Türkmeniň Berdimuhammedowyň özü ýaly Lukman bolmagyndan nägile bolupdyr. Ýatlatsak 24 ýaşly Garaýew we onuň ýitirim edilmegi barada berilen maglumatlardan soň Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrligi tutuş ýurt boýunça medisina işgärleriniň arasynda geýleri we lesbianlary tapmak üçin barlyk geçirip başlady. Türkmenistanyň Kronikasy nesriniň yerli habarçylaryna salgylanyp ma'lum etmegine görä Saglygy goraýyş ministrliginiň vilayet bölümleriniň ähresinde bu mesele bagyşlanan ýygnaklarda diňe bir mesele resmiýlerin öz sözleri boýunça öz ahlaksyz hereketleri bilen hünäri maskaralan wraç hakynda gurrun edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň geçen hepde habar bermegine görä LGBT wekillerini anyklamak boýunça çäreler diňe saglygy saklaýyş ugry bilen däldi. Eýsem beýleki strukturalarda hem geçirilipdir. Üstesine kanun goraýjy daralar vilayet merkezleriniň birinde biz ony hopsuluk nukdaýy nazaryndan agzamýarys. Öňgeý bolmakda şüphelenen ýa-da Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň beçebazlyk hakyndaky 135-nji maddesi boýunça öň jinayet jogapkärçiligine çekilen adamlary sorag edipdir. Bu ýerde homoseksuallygy belli bolan adamlary söhbetdeşlige çagyrýarlar. Hatda Niýazow döwründe olaryň homoseksual bolanlygy sebäpli goşuna alınmadygy adamlary hem soraga çagyrýarlar. Üstesine beçebazlyk sebäpli jinayet jogapkärçiligine çekilen adamlar bilen söhbetdeşlik geçirdiler. Mundan öň beýle dowul turmandy sebäbi olary diňe erkekler bilen jynsyk gatnaşygyň üstünde tutanlarynda saklaýardylar. Häzir bolsa şol waka sebäpli şeýle gopkun turdy diýip habarçymyz aýtdy. Bir kelle 4 pence we hökman guyrugy bolsun. Aşgabatda ýene-de bir itin heykeli dikiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda ýene-de bir it heykelini dikmegi tapşyrdy. 6-njy noýabrda türkmen lideri paýtagtda alınıp barlayan guruluşyk işleriniň barşy bilen tanışdy. Bu barada TDH habar berýär. Prezidentin iş saparyna Aşgabat şäheriniň häkimi Şah Muhammed Durdulyýew, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň wekili hemde beýleki resmiýler gatnaşdy. Saparyň dowamyny döwlet baş tutanyny şäherde gurulýan binalar toplumlarynyň we beýleki desgalaryň tassamalary hödürlenildi. Guruluşy meýilleşdirilýän tassamalaryň hataryna türkmen alabaýynyň Aşgabatda dikiljek täze heykeli hem bar. 6-njy noýabrda döwlet telewizionyasynda efire berilen habarlar gepleşigindäki video reportajda Eli tayaklı Berdimuhammedow guruluşyk tassamalarynyň çydygylarynyň öňünde durup beýleki resmiýlere bir zatlary düşündirýär. Ol videoda elinäki tayagy alabaýyň heykeliniň suratyny uzadýar. Video reportajda prezidentiň aýdýan sözleri eşitdirilmeýär. Ýöne Russiýaly bir jurnalist Komsomolskaya Pravda gazetiniň ýörüýte habarçysy Dmitri Smarnov türkmen lideriniň itin heykeliniň suratynyň öňündäki videosyny tesvirledi. Kellesi 4 sany penjesi we hökman guyrugy bolsun. Ýazyň diýip Kreml howdunyň jurnalisti özüniň Twitter hasabyna ýazdy we prezidentiň iş saparynyň döwlet telewizionyasynda görkezlen videosundan bir bölek paýlaşdy. Videoda eli tayaklı prezident hem de onuň öňüne depderçelerini belli galyan resmiler görkezilýär. Rus jurnalisti Aşgabatda täze bina ediljek it heykeliniň 15 metr beýiklikde boljakdygyny aýdýar. Ýöne resmi türkmen medeniýetine onuň beýikligi barada maglumat berilmeýär.
Maglumat üçin aýdylsa, geçen ay resmi Aşgabatyň agdalyan jurnalisti Türkmenistana goýbermänligi barada Rus medeniýetine dürli habarlar peýda bolupdy. Türkmenistanyň alaba aýetlerine milli gymmatlyk hökmüne garalyar. Döwlet başlygyny alaba aýetlerine bagyşlap özüniň ýazanlygy aýdylýan kitabyny sentýabrda okuýjylaryna hödürledi. Mundan ozal Türkmen hökümeti 2017-nji ýylyň dekabr aýynda Aşgabatda Wefaly adly beýleki bir türkmen alabaýyna heykel açdy. Şanyna heykel dikiljek täze alabaýyň ady aýdylmaýar. Şol bir wagtyň özünde ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistany regionlarda ilatyň gündelik zeruri önümleriniň gytçylygyny we gymmatçylygyny başdan geçirýän wagty dikilýän it heykeliniň gurulşygyna büdjetden goýberilýek maliýe serişdeleriniň möçberi agdalmaýar. Geçen hepde Aşgabatyň polisiýa işgärleri 104-nji Çağalar bagynyň ýol başçysynyň hojalyk işleri boýunça ornwasaryny tutsak etdi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Bu habar Marynyň Çağalar baglarynda barlyklaryň geçirilýändigi we körpelere berilýän iýmitiň hiliniň barlanýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri özü ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp 8-nji noýabrda çap eden habarynda hojalyk işleri boýunça ornwasaryň körpelere berilýän adyk önümlerini dukanlara satmakda tutsak edilendigini ma'lum etdi. Bu adyk haritlarynyň arasynda tüwe, mesge ýagy goýuldylan süýt we makaron, unaş önümleri hemde alma bar. Çağalar bagynyň ýol başçysynyň hojalyk işleri boýunça ornwasarynyň saklanmagy bilen bagly jenaýat işi gozuldy. Derňewçiler Çağalar bagyna berilýän adyk önümleriniň belli bir böleginiň ýygyderli söwda dukanlaryna satylandygyny anykladylar. Bu wakadan Çağalar bagynyň ýol başçysy habarly däl ýaly bolup görünýär. Sebäbi ol öz wezipesini dowam etdirýär diýip neşriň habarynda aýdylýar. Neşir bu wakadan soňra şäheriň Çağalar baglarynyň köpüsinde barlyklaryň geçirilip başlanandygyny hem habar berýär. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Şeýle-de bu aýdylanlar barada 104-nji Çağalar bagyndan hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu habar Mary welaýatynyň Mary şäherindäki Çağalar baglarynda barlyklaryň geçirilýändigi we körpelere berilýän iýmitiň hiliniň barlanýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gawat geldi. 5-nji noýabrda Adatlyk radiosynyň Mardaky habarçylarynyň biri welaýatyň howpsuzlyk we prokuratura işgärleriniň gatnaşmagynda geçirilýän bu barlyklaryň duýdansyz amala aşyrylýandygyny aýtdy. Barlykçylar hojalyk müdürlükleriniň ammarlaryna girip terezede adyk önümlerini ölçeýärler. Aşana girip naharyň bişirilişini, iýmitiň ýokumlygyny barlaýarlar. Naharlara goşulýan adyk önümleriniň agramyny hem ölçeýärler diýip Çağalar baglarynyň terbiýetçileriniň we enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan marly habarçy gurrun beripdi. Habarçy bu barlyklaryň Çağalar baglarynda körpelere berilýän adyk önümleriniň hiliniň pesligi, olaryň öýlerine aç gelýändigi barada enatalaryň ençemesiniň vilayet prokuraturasyna ýazan ardalarynyň ýa-da geçirilýändigini aýdypdy.